Size bar olan acayip bir yeri gurun verecek. Ol yer, älemdäki deňi taý bolmayan bir yer bolup biler. Suwuk gaýalary bilen, kristal gowaklary bilen, nätanış odanlyklary bilen doly. Bilýäňizmi? Onuň üstüne öýärsiňiz. Öýümüz bolan dünýämizi tanaýarym kaýetjäs. Kosmonaut Chris Helvis şeýle diýär. Käşke hemmeler dünýäni meniň ören ýerimden görüp bilseler, ýaşaýan, demalýan ajaýyp bir yer. Älemdäki iň geň galdyrjy yer edil şu yer bolup biler. Biz bu dünýäde köp zady görmezden gelýäs, dogry dälmi? Hatda bize adaty bir zat ýaly gelen zat bar bolyn, o hakda hiçem pikir edemdik. Nämedir öýtýäňiz? Dem almak. Yer şarynyň daşyndaky ol mawçyzlygy bizim üçin gerekli bolan hemme zady öz için alýar. Ýaşaýyşy öz için alýar. Kislerodyň bizim üçin näle gerekligini pikir etmek kyndyr. Her dem alanmyzda kislorod ýen imitimiz bilen garyşyp energiýany öretýär. Has garyşyk, has köp canly jandarlaryň bar bolmagy üçin sebäp bolan gatul güýçdür. Bolýandy. Nädip hemmelere ýetjek derejede kislorod bolýar. Munyň jogaby gaty geň zatlary öz için alýar. Äpet tozan tupanlary, kiçijek gar däneleri, uçjan derýalar, ýagny bulutlar we mundan hiç duýmadyňyz ýaşaýan iň gerekli janlar. Gelin hemmemiz bilelikde kislerodyň hekaýasyna başlaýar. Hekaýamyz Danakil çölünde başlaýar. Duzdan emele gelen bir çöllü. Bu ýerdäki insanlaryň durmuşy, ýaşaýyşy o çöle baglydyr. Elbetde bizinki de. Ýöne duz sebäpli däl, tozan tupanlary kosmosdan görülende ajaýyp görünüp biler. O tozan tupanlary Atlantik ummanyny geçip Günört Amerika barýarlar. Her ýyl orbitadan görülýän Afrika tozanynyň taýmynan 27 milyon tonnasy asmandan Amazonka tokoyuna düşýär. Eýsem o iň oňat döküm eken. Ösümlikler we agaçlar uloldukça kömürturşy gazyny ýuwunyp kisleroda urar. Bir agaç 2 kişi ýetjek derejede kisleroda öndürip biler. Amazonka tokoylary Teksasdan 10 esse uludur. Ýagny 587 min kilometr kvadratdyr. Dünýädäki bütün insanlaryň ulanjak kislerodundan 20 esse köp kislorod öndürýändir. Ýöne Amazonka tokoylaryna bir demlegem kislorod taşyna çykmaýar. Amazonkada gaty köp haýwan ýaşaýar bolyn, ol ýerdäki haýwanlar o kislerodlaryň hemmesini ulanýarlar. Hemem Amazonka tokoylary dünýäniň öýkendir öýtjäs. Dogry dälmi? Elbetde köp kislorod öndürýär, ýöne hemmesini öz için ulanýar. Amazonka tokoylary demallamada kömek edýär, ýöne howa sebäpli däl. Amazonkada bir asman derýasy bar. Chris Helvis boş wagtlary dünýäniň suratlaryny düşürýär. Ol bir näçe wagtyň içinde 45 min surat düşüripdir. Dünýäniň käbir ýerleriniň suratyny düşürmäňsat, ýöne dünýäniň käbir ýerleriniň suratyny düşürip bilmersiňiz. Ol ýerlerden biri hem Amazonka tokoylary. Indi pikir edeliň we soralyň. O ýerde näme bar? Amazonka tokoylarynda beýgelen bir zat bar. Eger agaçlaryň içine bakyp bilsedik, suwuň tokoy topragyndan nädip emilligini görüp bilerdik. Suw iň üste ýetende, günüň gyzgyny we şemal bilen birleşende onu kudratly bir bulut derýasyna görýär. Egerde bu bulut derýasy ýerdäki derýa bolsady, onu dünýädäki iň uly derýa bolardy. Aşağındaky Amazonka derýasyndan hem has uly. Bu bulut derýasy Günört Amerika boýunça akyp aşağındaky hemme zadyň üstüne örtýär. Daşdan bir diwara değýänçe 8850 kilometr uzunluğundaky ve 6,5 kilometr beýikligi eýe bolan Ant daglary. Bulutlar da kızlaşyp ýağış damjasyna urilýär. Olar da eňitlerden gaýyp ýene de Amazonka tokoylaryna akýar. Bütün o imitler ummany oşadylýar. Has başga bir dünýä. Ol ýağış bilen gelen imitlere ütköşük bir organizm araşýar. İnsan saçyndan 4 esse inçe. Muňa diatom diýilýär. Diatomlar dünýäniň kislorod çeşmesiniň syrydyr. Täze gawuklar döretmek üçin dağlardan gelen silikany ulanýarlar. Bu hem köpelmelerine sebäp bolýar. Olar her gün 2 esse köpelýärler we fotosentez etmäge başlarlar we her biri kislorod öndürmäge başlaýar. Bir dem alyn. Ýene bir tapar alyn. Indi pikir edin. Bu demleriň her birini deňiziň aşağındaky o jandarlar öndürdi.
Kosmosdan yere bakanında ummanlarda ütköşük bir renkte yer görürsünüz. Ananıp bolmajak derecede o gören zadymyz mikroskopiki yaşayış. Diatom köpelişleri ışığı başka renklerde şöhrelendirir. Bu sebepten kosmosdan görmek mümkün. Olar yüzlerce kilometrelik yere yelep bilerler. Ummanlarda denizlerde yüzerkeniz olar yanınızdan görüp bilmersiniz. Yönü kosmosdan göreninde yaşayışın hakiki renkini görersiniz. Yönü bileňizmi? Diatomlar yaşayarken etken işler bilen değil, eýsem ölülerinden sonra da etken işler bilen gereklidir. Suwun bar olan yerinde bizi ayakta tutan o diatomlar yaşayalar. Her ummanda trilyonlarçası var. Yönü olur, o yağış bulutlarına bir bağlap yaşamalar. Bu sebepten dünyanın dört bir tarafındaki diatomlar limitlerini başka yollardan almalıdırlar. Käýberleri, tropik tokollaryň has hem uzakda yaşaýarlar. Bu buzdağlar gaty täsinler, birden gaýyp bilerler. Görüp bolmajak derecede hayaldırlar. Yönü eşidip boljak derecede çalttırlar. Elbette nädip diňlemeligini bilseňiz. Olar käwat adaty buzdağynyň 300 есе çalt ýüşýärler. Buz deňiz bilen gawatlaşanyna tanaýan sesini çykarýar. Buz suwun aşagyna eredikçe buzdan aýrylan köprüjükleriň sesidir bu. O buzdağından ayrılan bölükler diatomlar için limittir. Buzdağlarının eremegi diatomlar için gatyly peýdasy bardyr. Yönü nahar başlaýyş şeýerlik hem çalt gutarar. Buzdağlarynyň hemmesi durar. Ve käwat ýyllar boýy uykuda galarlar. Limit gutarandan sonra diatomlaryň köpelmegi durar ve köp bölegi öler. Maslyklary ýuwaşlyk bilen deňiz diýüne çöker. O ýerde 800 metr galynlygyndaki bir gawyk emele getirerler. Muňa deňiz gary diýer. Gar daneleri we gar daneleriniň tersine asla eremenler. Milyonlarça ýyl içinde deňiz ýataklary beýgeler. Suw derejeleri peseler we okeanlaryň hemmesi duzly bir çöle öwriler. Amazonka tokoýlaryny öwsen o çöl bara bir wagtlar deňizdi. Tokoýdak ösümlikleriň ösmegine kömek edýän o tozan bulutlary diatoma gawıklarydy. Bu hemmedady bir-birini ananyp bolmajak derecede baglylygyny görkezýär. Demarmamyz üçin ol ýerdäki bütün sistemanyň bir bolup işlemegi gaty geňe aldyrjy zat. Yeterli kislorod almamyz zerurdur. Ýöne has köpüde biziň üçin ziýanlydyr. Muny kiçi oda üfleňizde görersiňiz. Diňe biraz kislorod üflemek o kiçijek uçkuny ýalana örer. Şourýaday biziň planetamyzda da değişlidir. Kislorod derejesindäki artış dünyadaki yaşayışa haýbat atyp biler. 300 milyon ýyl mundan atmosferamyzda has köp kislorod bardy. Gereginden gaty kendi welin planetamyz ýan-ýan topameň diýdi. Ýöne o howpun geçmişde galandyr diýip pikir edäými? Gereginden has köp kislorod bolsa ýanyp gowrular. Has az bolsa da bogular. İki tarapy da ölüm bolan inçe bir ýüpde ýörýär. Bizi halas edip biljek ýekiji zat deňagrymlylykdyr. Deňagrymlyk has gereklidir biziň ýaşaýyşymyz üçin, atmosferamyz üçin. Dünýäniň muny näde başarýanlygyna hiç düşünip bilemzok. Diatomlaryň ýymit üçin o buzdağlarynyň eremegine garaşýanlygy we Günörtü Amerika agaçlarynyň Afrikanyň tozanlaryna garaşmak mejburyna galmagy, dünýä ilatynyň köpelmegi bilen hiç ütkemeýän kislorodun muktar täsir ýagdaýda deň alandyr. Milyonlarça ýyl bäri kislorod atmosferamyzyň 20,90%-nyny emele getirýär. Alýan her dememiz minutda 16 dem, günde 23.000 dem. O gymmatly kislorody içimizde çekişimiz we daşary göýberişimiz toprak, suw, şemal we ot bolmadan mümkin bolmazdy. O inçe mawy çyzgyny emele getirmek üçin bütün planeta bir bolup işleýär. Bu Älemin hiç yerinde henüz görmediğimiz yaşayan bir dünyanın alamatı. Bizim üstümüzde düşen olsa, bizim öýümizde olan dünyamyzy arasda saklap goramakdyr. Mehriban dostlar, bu videomyzyň soňuna geldik. Gönlüňizden turar diýip umyd edýän. Eger-de gönlüňizden turan bolsa, like koyup, dostlaryňyz bilen paýlaşmagy unutmaň. Indiki videoda görüşýänçe sag bolun.